Европа Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam, hormatly illeşler. Bugün biz size Peyxavatır'ın iki yalança bir cevap merhum Avdukuliýewiň ýagty ýadygarlygyna diýen gepleşiginiň ikinji bölümini eşitdirýäris. Meninni Türkmenistanyň mejlisiniň öňkü deputaty Jenap Halmurat Söýünowyň 22 aprelde YouTube kanalyna Avdukuliýew baradaky çypdyrmalaryny paş etmekçi. İlki bilen belirlejek dadym 2000-nji ýyllaryň başlaryna dören Birleşen Demokratik Opposisiýada Halmurat Söýünow hiç kim hiç wagt siýasata düýpli düşünýän şahs hökmüne garamandy. Ol hamana Owganistanyny gulluk eden diýip 1990-njy ýyllaryň başynda Niýazowyň pöwke siýasatynda amatly rol edilip ulanlypdy we hökümet ony mejlise deputat edip belläpdi. Halmurat Söýünow çalafawat, bary ýogy 8 klas bilimli, juda şühweli hem gümürtük şahs. Häzirki wagtda Halmurat Söýünowyň Awdukuliýew barada aýdýanlarynyň hemmesi ýalan, hemmesi töhmet. Ol Awdaganyň goşadyrynyň içindäki döwlet hem halk üçin eden işlerini açmaga, ýagny eger dogry düşünseňiz, hamana ol işleri ýalana çykarmaga faktlarynyň bardygyny aýdýar. Emma iş ýüzünde onu töhmetden başga hiç zat yok. Dime töhmet var. Birinciden, Jenap Söýünow, Awdaga barada eliňizde näme fakt var bolsa açyň we internetde ýaýradyn. Halk olary bilsin we baha bersin. Emma yalan gıybat ýaýratma. İkinciden, Jenap Söýünow, siz utanmazdan hamana Awdukuliýewi siýasata getiren azatlygyň öňkü müdiri Muhammed Zerif Nazardy diýersiňiz. Beýle yalan söylemek size näme gerek boldy? Sebäbi sizin tek çörege çöççü diýäkäňiz Awdukuliýew Arap döwletlerini SSR'in diplomaty wezipesinde işläp ýördi. Eýse bu siýasat uly döwlet siýasaty dälmidir? Şeýle de siz utanman hamana Awdaganyň Zerif Nazaryň dogony Reşit Nazar bilen tor bolup sewda edenligini aýdýarsyňyz. Ýöne bu baryp ýatan çypdyrma. Öz eginleşlerine görkeden dokumentlerinden çen tutsoň, bu yerde çylşyrly zat yok. Reşit Nazar öz biznes işlerini aýraw etmek üçün Awdagadan Awdukuliýewiň ol Arap döwletlerine diplomatik işte işläp ýörkagalanan halal pullarynyň götürümünü wagtlaýynça $40.000 pul alýar. Soňam şertim şahma edip Reşit Nazar ol pulu ýerine bermekden boyun gaçyrýar. Onsoň Awdaga Hoşaly Garaýewden Bergidar Reşit Nazary Moskwanyň aeroportunda garşylap, ol Moskwaga gelen wagty öz öýüne getirmegi soraýar. Awdukuliýew Reşit Nazary mihman alyp öňüne türkmen palawyny goýup, onuň öz puluny ýerine gaýdyp bermegini haýyş edýär. Ine bar bolan zat şol. Emma öň wakany Niýazowyň Türkmenistanyň metbuatyny Awdagany garalamak üçin ulanýaly. Inni aradan 30 ýyl geçen soň Halmurat Söýünow häzir bir çak dünýäden ötüp giden Awdukuliýewiň adyny garalamak üçin ulanýar. Jenap Söýünow eýse haçandan bäri ähtiýalan adamdan öz halal hakyny ýygyny talap etmek gadagan boldy. Belki bu wakada siz Reşit Nazaryň ähtiýalanlygyna özüňize ýakyn meňdeşlik duýansyňyz. Sizin çykyşyňyz sar tok saman seçer, öz aýbyny özü açar diýileni boldy. Siz öz aýbyňyzy açdyňyz. Sebäbi sizem Moskwada Awdagadan pul kardalyp soňam ýygyna bermen, kän ýyl gaçyp gelen adam. Üçüncüden, 90-njy ýyllaryň ortalaryna daşary ýurtlardaky türkmen oppozisiýasyna garşy Niýazowyň gurunan kampaniýasynyň çägini Russiýadaky oppozisiýany Türkmenistanyna döwlete garşy agdarlyşyk gurnamagy finanşykda aýyplap, Moskwada oppozisionerleriň birnäçesini KGB'niň türmesine dikypdy. Olaryň arasynda Halmurat Söýünow diýen biri bardy. Şonda Awdukuliýew olary öňkü KGB'niň tutsawynyň boşatmak üçin giýjegini ylgapdy. Awdaga adam hukuklaryny gorayan halkara guramalar bilen birlikde bu habary dünýäge ýetiripdi. Bu edenetdilige garşy birnäçe protest beýanatlaryny ýaýradypdy. Moskwadaky iri gaziet jurnallarda, radioda, telewizionyada çykyşlar edip türkmen rejiminiň diýdim dogrulygyny paş edipdi. Jenap Halmurat Söýünow eýse Awdaga ölümden 14 ýyl geçen soň siz onuň üstüne töhmet atmaga utanamyzokmy?
Yağışlığa yamanlyk etmek näme gerek? Yağışlığa yamanlyk etseňiz, gözüňiz gapylary öýdüp gorkaňyz okmy? Siz näçe gizlenseňizem ýyl muny gowy bilýär. Şol döwürde Awdaga Moskwada sizi tutsaglykdan boşatjak bolup, daşary ýurt habar serişdelerine, gaziýet jurnallarda Azatlyk radiosynyň türkmen, rus we beýleki gulluklarına ýygyderli çykyş edipdi. Bundan başga da Awdukuliýew halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalar bilen birlikde Moskwada sizi gorap birnäçe metwot ýöneklaryny urnapdy we halkara jemgyýetçiligini rejimiň pidalaryny zyndandan boşatmakda kömek etmäge çagyrypdy. Şeýle de Awdukuliýew Moskwa prokuraturasyna günnüň aşa gatnap türkmen oppozisiýasynyň garşysyna açylan suud işlerini durulmak hem yaptırmak üçin kän güýç sarp etdi. Netijede sizin birnäçeňiz şol sanyna jenap söýünüp, sizem Odolky KGB-niň zyndanyndan goýberildiniz. Siz nädip Awdukuliýewiň size we beýleki adamlara eden şeýle uly ýagşylyklaryny gömüp bilýäňiz. Dördüncüden, Awdukuliýew 1995-nji ýylda Azatlyk radiosyna işe geldi. Emma ol şonu da öz oppozisiýon işini besetmedi. Ol Azatlykda ýurtdaky syýasy, ykdysady, sosial problemalar, adam hukuklary barada analiz makalalar bilen, analitik makalalar bilen ýygyderli çykyş edýärdi. Ol Azatlyk we Azat Ýewropa radiosynyň rus gullugyndan Tengir Gudawa, Lev Reutemann ýaly belli jurnalistleriň gepleşiklerine çykyş edip, Niýazowyň diýdimdor syýasatyny paş edýärdi. Galy berse de Awdukuliýew türkmen azatlygyny Türkmenistanyň rus dilli dinleýijiler üçin ýörüýte gepleşik açylmany gazanypdy we ol program üçin ýurtdaky syýasy, ykdysady we sosial ýagdaýlar barada rusça makalalar ýazypdy. Ol gepleşik şäkli wagt dowam etse de Türkmenistanyň ören gowy garşylandy. Azatlygyň öňkü müdiri Zerif Nazar Münchenden Praga göçüp gelen azatlyga Awdukuliýewiň işe alınmagynyň Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň awra üçin ören peýdaly boljakdygyny gowy bilýärdi we şol sebäpden hem ony işe çagyrdy. Emma haçan Zerif Nazar Awdagany Azatlykdaky öz hapa işlerini, intrigalaryny ulanjak bolanyna onuň paltasy daşa degdi. Awdukuliýew Zerif Nazaryň intrigalaryny ret etdi. Elbette bu Zerif Nazar'ın göğününe yaramady. Netijede Awdukuliýew 1997-nji ýylyň güýdünde Azatlyk radiosynyň öz arzasy bilen çykdy. Awdaga men Azatlyk radiosyna dolar gazanmak üçin näl, öz syýasy işlerimi dowam etmek üçin geldim diýip eginleşlerine açyk aýdypdy. Bu zatlardan habarsyz, belki de bilgeçli, at oýnadýan öňkü deputat hemişek syýaly hakykaty göz yumup, ýalan sözläp adamlara tökmet atýar. Onun bu häsiýeti Ezowyň basnylarynaky awly mörmejeklerin bolşuny ýatladýar. Awdaga Ezowyň we Krylowyň basnylaryny rus dilinden türkmen diline ustaatlyk bilen terjime edip, olary azatlykdan halka eşitdiripdi. Ol gyýyska we manyly diplomatik dille gürlemegi halayanlygy üçin halka öz pikirlerini şol Ezowyň we Krylowyň gyýyskadan ajaýyp eserleriniň üstü bilen ýetirmegi halardy. Elbette Niýazowyň Çalasowat deputatynyň we öňkü owruja ornwasar ministriniň Awdaga ýaly uly şahsyň sözüne düşünmezligi geňdäl. Ýöne olaryň özlerine edilen ýagşylyga yamanlyk bilen jogap bermekleri welin juda geň. Men hatymyň soňuny Awdukuliýewiň rusçadan türkmençe terjime eden Ezowyň Şiwin we öküz diýen eserini getirmekçi. Onu dinleyen Çalasowat öňkü deputat we öňkü owruja ornwasar minister. Ezow Şiwin we öküz. Bir Şiwin meýdanyna otlap ýören öküziň şahyna gonyp, dynjyny alandan soň gitmekçi bolýar we öküz meniň gidýänligime begenýändir diýär. Emma öküz oňa meniň üçin barbyr, men seniň şahyma gonanyny hatda duýmandyryn diýip jogap berýär. Beýik döwlet adamy, paýgasly syýasatçy, alim we ýazyjy Awdukuliýew öz syýasy oppozisiýon işiniň daşyndan öz watyny Ezowyň we Krylowyň gyýyskadan şuň manly ajaýyp eserlerini türkmen diline geçirdi. Kätemen meger Awdaga ol eserleri özü ölenden soň üstüne töhmet atjaklara degerli jogap hökmüni türkmençe geçirenler diýip oýlanýaryn. Beýik şahs Awdukuliýewiň jaýy jennetden bolsun. Päkize ruhy şat bolsun. Men Awdaganyň türkmen halkynyň kalbyna ebedi ýaşajakdygyna berk inanýarym.